İsa olara şeýle diýdi: "Size dogrusyny aýdýaryn. Bu ýerde duranlaryň käbiri Hudaýyň şalygynyň gudrat bilen gelýänini görmezden ölmezler." 6 günden soň Isa ýanyna diňe Petrusy, Ýakuby we Ýohannany alyp bir beýik dagyň üstüne çykdy. Şol ýerde olaryň gözüniň alnyna onuň keşfi üýtgedi. Onuň egin başı gözüň gamaşdyryp barýan appak reňke öwrüldi welin ýer ýüzünde hiç kim onu beýle agardyp biljek däldi. Şonno şähertlere Ilyas bilen Musa görünni. Olar Isa bilen gepleşip durdular. Petrus Isa: "Mugallim, bize bu ýerde bolmak ýakynly. Gel, 3 çadyr dikeli. Biri saňa, biri Musa, biri Ilyasa" diýdi. Gaty gorkanlyklar üçin Petrus näme diýänini özü hem bilen okdy. Şol wagt bir bulut gelip olaryň üstüni örtdi. Bulutdan: "Bu meniň sewer oglumdyr. Oňa gulak asyň" diýen bir owaz geldi. Birdenkä şägirtler daş töweregine seretdiler. Emma öz ýanlaryna Isadan başga hiç kime gözleri düşmedi. Onsoň dağdan inip gelýärkäler Isa olara insan ogly ölümden dirilýänçe bu görende atlaryny hiç kime aýtmazlygy buyurdy. Şägirtler onuň bu sözüni yüreklerine saklap, ölümden dirilmegiň näme aňladýandygy barada biri-birlerinden soraýardylar. Olar Isadan: "Näme üçin Tewrat mugallimlary öňürti Ilyas gelmelidir diýerler?" diýip soradylar. Isa hem olara: "Dogrudanna öňürti Ilyas gelip ähli zady düzetmeli. Emma insan oglunyň köp görgü görüp ret edilmeligi hakynda hem ýazylan ahyryn. Men size şunu aýdýaryn. Ilyas bir wagt geldi we ol hakda ýazylşy ýaly, oňa isläň zatlaryny etdiler" diýdi.